Salam Türkmen Portal web saytynyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün medeniýet sungat işgärleriniň hemde Magtymguly Pragynyň şygyryýet gününiň bayramçylygy. Bu bayramçylyk bugün Nowruz ýalysyna ýerleşýän Agoýda açylyş dawarasy dowam edýär. Biz hem ähli sungat işgärlerini tüýsürügimizden bu bayramlar bilen gutlaýas. Bugün bolsa açylyş dawaradan ýürütüsiz üçin gyzykly pursatlar, owadan konserdi ýazga geçirdik we bir näçe sungat işgärlerini öz bayramy bilen gutlar. Bizim bu tayarlanan videomuzdan daşlaşman. Halipa bayramın kutlu olsun. Sağ olun. Owadyn ýurtdy, asuda ýurtdy, adalatly arkadagly ýurtdy, arkadagly terdarly ýurtdy. Bagşy bolmaga bir başga şu ýurdyň raýaty bolmaklyk gaty uly bar. Dünýäň özünde hiç ýok. Bular ýaly cennet ýurtlar. Sebäbi dünýäň özüniň milletlerine arkadag ýok. Arkadag diňe türkmenliň arkadagy bar. Onun üçin bizim sungadymyz arkadagly, milletimiz arkadagly, halkymyz arkadagly, ýurdymyz, watanymyz arkadagly. Mehriban arkadagymyň, gahrman arkadagymyň adalatly ýoluny alyp barýan peder ýoluny belent derejede, beýik derejede bir bujurly, gaýratly, aýgytly adamlary bilen alyp barýan gahrman arkadagly Serdar oglumyň marýerine türkmen diňe toýdan toýa. Biziň her günümizi toýa besleýän. Şeýle bir döwür geldi, şeýle bir bagşyň döwüri geldi. Ýaý ganatyň bagşy, gurtoňy ýaryp aýdymak ýygyrmal döwür teň sebäbi. Arkadagym Serdarymdan gelýän how sözler başga baýlyk gerekler. Biz ýene bir gede aýtýan türkmen arkadagly, sungatymyz howsarly. Bizim sungatymyz şugunlara yeter diýen pikirimiz ýokdy. Şonuň üçin ýene bir gezek. Şu bizim şugun türkmen medeniýetiniň, türkmen sungatynyň, bizim gadymdan gelýän sungatymyzy şeýdip dünýä tanadyp, hepdeleýin toýun çykyp berýän mehriban arkadagymyzyň, arkadagly gahrman terdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlary tag bolsun, başlary dik bolsun. Bütün türkmen sungaty, bütün türkmen aýdymçylary diňe arkadagly terdarymy wasp edip dünýäň ýüzüne türkmeni bir dünýäň ýüzüniň tuğy ýaly edip tanatjyklaryny men gaty inanýan. Ömürleri uzak bolsun, toýumyz gutly bolsun, toýlamyz gutly bolsun, toýlamyz dowamly bolsun, sag bolun. Köp sağ olun, Halipa ardulyňyz hasyl bolsun. Siz hem Halipa hökmünde biziň toý bayramlarymyzy, owadan sahnalarymyzy bedäp durmaňyz, biz tüýsürügimizden ardu edýäs, ýene bir gelek bayramyň gutly bolsun. Sag olun. Sag olun. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyň Medeniýet halkyň kalbydyr kitabyndan. Ey oğullarım, sen dünya yaylasını, dönüp aslımızı unutma. Her yer adını, adı yüzümüzle birlikte medeniyetimizle yatlansın. Var büyütürümüzse onun ışığını yat edin. Var kitap yazarmızda onun içini hakikat bilen doldurun. Var halkı dolandırılmızda adalet bilen dolandırın.
Temra Hunar bayramyň gutly bolsun. Sağ olun. Benim ödegedimde ähli kärdeşlerimi, ähli sunwat işgärlerini, gahrman arkadağımydy, arkadağı gahrman terdarmydy. Şu bayramçylyk bilen tüýsürümizden gutlaýan gahrman arkadağımydyň, arkadağı gahrman terdarmydyň janlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Bayramlaryň gutly bolsun. Köp sağ bolun. Toyly bayramly sahnalarymyzyň bezegi bolun. Hemişe ýene bir gezek bayramyň gutly bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Lale Halipa Hunar bayramyň gutly bolsun. Sağ olun, hemmämki bile bolsun. Gahrman arkadağımyň, arkadağı gahrman terdarmyň taýytyna bayramçylyklary beklenýär. Ene bugünkü gün biziň öz hünär bayramymyz, medeniýet sunwat işgärleriniň güni hem akyllar şahyrymyz Magtymul Pyragynyň şygyryet güni. Elbetde bu günde biziň aýdymçylygymyz, taýdanlarymyz özleriniň bir naýbaşy eserleri bilen, aýdymlary bilen çykyş edýärler. Menem öz halk aýdymymy Selbinýat aýdym bilen çykyş etdim. Elbetde bu medeniýeti, sunwaty, milli medeniýeti sunwaty goýulýan sarpa, hormat, men tüýsürümden bagyş kalbymdan ähli kärdeşlerimi medeniýet sunwat ustadlaryny bunu bilen gutlaýan, şular ýaly owadanlyklary dabaraly günlere ýetiren gahrman arkadağymyda, arkadağı gahrman terdarmyda köp sag bolsun maýdýan. Gahrman arkadağımydyň, arkadağı gahrman terdarmydyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rewaçlyklara beklentin. Mehriban kärdeşler, hünär bayramymyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Ay ho, yürüdün. Ya, teredimle, kurt oğudun keçevi görünüyor.